Walla musulman dogan, bir gije şu musulman doganyň ýanyna men gitdim-de. O baryp oturyşma bolup gitdik. Öýüne bardyk, kän sylag-hormat etdi. Oturyşdyk, çykyp gaýtdyk. Soram külle mantygada şaýa bolupdyr, Amanlahyň gaçyp gitdi. Ýok musulman dogan, men gaçyp gidemak. Şo gije men bardym, galmana bardym. Şu Molla Esedulla Ekberiň öýüne. Gürrüň edeýin diýdim, gürrüň edip gördük. Näçe zat sorady menden, men bilemak diýdim. Tahkygym ýok muň hakynda diýdim. We näçe zady men soradym, o bilmedi. Oňam beýle şeýle gürrüň boldy. Ahyr şamdan soňra men gaýtjak. Näme gaýtjak, galarsyň-da falan beýle şeýle. Önden ýok, men diýdim, bir agyz diýdim. Sen dost çemberde hallaşdyň maňa belli boldy diýdim. Ýöne diýdim, we diýdim, gözleş, şyň yzy gawa barmar saňa diýdim. Gaýtdym, ahyrky aýdan kemi şu boldy. We-de diýdim, Allah Taala hadys kudside aýtýar, Men aada li weliýen faqad adantuhu bil harb. Her kim meniň welim bilen, dost, öwliýalam bilen duşmanlyk etse, Allah men elam we jeň etýän, Allah bilen tarap. Men we-de diýdim, şu Dýubent diýip beren zadyň inälekem we-de. Muhammet Emin ahun şu äkiş kitabyň äkidin al. Filmini şuny düşür. Şi Dýubent diýip beren jemaatyň diýdim. Şunda adajygyndan 22 nefer ölenden soňra şulaň gabryndan hoşboýy çykyp, şula bir sahaba keramat adamla. Men diýmeýän Dýubentde ýalňyşlyk ýok diýip diýdim. Her ýerde ýalňyşlyk bardyr we her kimde-de ýalňyşlyk bolýandyr, emma sen şu Dýubent diýýäniň paýo esasy bonýady şeýle bir ulamalar eke şulaň gabrynyň 20 ikisinden hoşboýy çykyp külli älem bar ahym şadag wahym mutewejje bolup şeýle bir keramat görünýän adam. Onda öwrülakam näme diýdi? Ýo diýdi, siz diýdi, Keramet taraşy etýärsiňiz diýdi, falan ele ýalak diýdi. Men bagyşla diýdim, inäleke Musa Ruhani Albazi rahmetullahi aleý, ýaň bir näçe ýyl boldy dünýeden gidene diýdim. Şoň gabryndan hoşboýy çykdy. Men diýdim, keramet sazy etýärler ba, ol ol uçdy, bul gondy, bi geldi, o bardy. Emma men diýdim, şu diýdim bir aleky gürrüňde, gabryň depesinden iki çelek diýdim, atyr guýup bolmajak-a beýle diýdim şu zady diýdim. Ki şu taýda bir mübarek ynsany ýaty, Şonuň mübarek jesedinden şufor bir hoşboýy çykyp, Allah Tagala tarapdan bir şu bir täýit. Emma sen diýdim wede şyň yzy gawa barmar. Sen şeýle bir adam bilen tutuşma diýip, soňky aýdan kemim şu boldy. Soram geldim men öýe. Oňam o tahkyk etme boldukda. Tahkyk edip men bir närseni SMS iberdim beýläk garşy. SMS iberdim, SMS-e jogap ýok, SMS-e jogap ýok. Aga sen şu mesele şeý diýýäň, bu mesele näme diýýäň, bu mesele näme diýýäň, bu mesele näme diýýäň? Seni kamany täwili isbady kullu munkar ine Imam Buhary rahmetullahi aleýh we kullu şeýin halikun illa wajha eý mulkuhu diýip täwil edipdir. Sen bu ýazan jazanda sen kullan täwil bilkul marahim ehli sünnet wal jemaata ters diýip aýtýaň. Bul aýtýanyň näce bolýar? Jogap bere bilmäni ahyr men şu SMS-leri iberdim molla ýaňky gojamazda. Ady näme oň? Dost oglanyň. Jemaletdin hawa. Molla Jemaletdini men iberdim. Onam bu ahyr maňa darygyp zeň urdy. Molla Esedulla Ekberiň özi. Muhammed Emin ahundan ýanymda men guşyny ham bolenguda goýdum. Onam şonda arada gürrüň boldy. On men ahyr dedim, agaý falan dedim. Wada diýdim, men tahkyk etdim şunu diýdim. Şu tahkygyň tökenen güni inşallah men hem munazara çagyryp beten diýdim. Taryhyny şoň ýadaş etdim. Ponze ýazde hezar size nebetdi. We elhamdülillah şu tahkyk şu gün öz hetdine görä Bir kemala ýetigli, şu gün şu CD-de şondan şim bolupdy we seni musulman dogan ki sen şu gün şu iddia bilen mantaga geligli, senden tagaza musulman dogan sen şu fakat sen şu gel, ta hakykat belli bolsun, bizem hakykatyň yzynda we sen hem wagan görünip dur şu hakykatyň yzynda bolsaň, inşallah tala gelersiň we näme eder şu hakykaty, aýa sen alyp barýan ýoluň ýalňyşmy, ýa biziň alyp barýan ýolumyz ýalňyşmy inşallah tala näme bolar, belli bolar inşallah.